Qadim döwürlerde meleçägäni tekläp oturan obalyň mirin. Her obaň özüniň baýynyň garybynyň molşuýaly. Şol obaňam ilulsa tagawasy ýetip beren bir baýy wady diýer. Ýanky baýagy gulleriň bir güni gelmen şu meleçägäň üstüne çykyp obamy synlaýyny diýip obasyny synlap oturka Kuyudan suw çekip baryan bir owadan gyýda göz düşdi diýer. Gyýzy gowunu galan ba. Bu gyýyz biz owaň gyýymy haýada bir başga owaň gyýymy hady. Muny sora bidar bolsa görse gyýyz hakykatdanam öz owasynyň gyýyzy diýer. Gyýzyň ady Güljan. Gyýzy gowunu galan ba. Men muny özüm alsam owaň adamlary köpük edip galan bay bir boýy gyýdarly diýip görüm ederler. Ay bunu ne edip törme geçirdim kem diýip şol pikirlenip börsüne diýer. Gülleriň bir güni kellesine bir pikir geldi, baýyň bir oglu bardy. Onuň adam Balzan ýaňy 12 ýaşyndaky çaga çykdy diýer. Bay men muny özüm almasam oglum Balzany bir alyp bereýin. Işigimden bir girip çykdyn diýip baýagy gülşanlara sawçy boldy diýer. Baýdan sawçy gelse ýok diýip bolýam. Gyýdy jesirady bolly. Baýagy 40 gije unnilap toý etdi diýer. 40-njy gijede Güljan bar söwer ýaryň ýanyna diýip garajoýa salsalar. Güljan kurtesin serpäde seresi. Ine bir 12 ýaşy çagazyk asyk oýnap ýatyp galypdy. Güljan men bir garamaňly. Meniň baran ýigdim şu bolmaly. Obada ýigit ýokdumy näme men gel çaga satdylar diýip. Türkmen agaň agoýunyň tüýnükden görnýän aýa garap geläýsene Balzanyny aglap otyr öz maranyň Güljan diýen türkmen halk haýdymyny ýadygar goýdy. Gör bak näme diýer boldy. Yer oglanlar öz maranyň Güljan
Yeah.